Salam, merhaban doňlar. Giçäşe ýedi gelýär. Öňde bereket, gatyrdan tomoşaçylar, saman oturýarsyňmy? Oglum bir ýeňneşimiziň aýdysy ýaly, şu biziň tehniki problemlarymyz, bökdönşüklerimiz çözülse, Türkmenistanyň problemalaram öz-özünden çözülýär diýdi. Bunday ýarym degişme, ýarym çyn ýaly ýöne. Şoňa ýany häzir hakykata öwürlük barýar. Gaty ýerden taýýar bolunmaýany tehnik sebäpler sebäpli hiç ýyly aganyp bolmady. Portopor problema kompýuterda, sistemada, hemme ýerde. Şoň üçin aýyplaşmaň, giýjägarlyk. Aslynda men Türkiýe wagty bilen sagat 23:30 ýemizde. O da şonu men ýürükde goýdum, şu neme bolsun. Anda bir problema çykanýanda da şonu çözer ýaly bolsun diýip. Şoň üçin mehmanda oňlar giýjägarlyk genellerden ötüş soraýan. Kommentariýalar görýän hemmesini gaty köp sesiýaly gelýär. Öz duýgularyny, pikirlerini paýlaşýan Türkmenistanly illeşlemede ýurdun içindäki, taşyndaky onça riskleri alyp, gaty uly tögük görçülükleri alyp biziň bilen habarlaşyp, bize Türkmenistanyň içinden habar ýetirip duran käbir tasdiklatmalary soran wagtymyz aňyrýany bilen tasdiklap, biziň bilen işleşip, eňine berip, ilminiň bähbidi üçin görüşýän illeşlemede bütün dünýäň öňünde ulakan Taňryýa aýdýan Allah hemmäňizden razy bolsun. Ömrüňize bereket. Mehman doňlar bilinçli ýaly 1-nji awgustda Türkmenistanyň okwalyna dälle Türkmenistanyň aňyny gowy seherläp biljek bir proýekt başladylar. Bu proýektde bütün oýnatgylar birleşdirildi. Öňüm aýdyp geçişim ýaly inni 1-nji awgust oýnatgylar güni bolan soň Türkmenistanlylar üçin şol bugünden 1-nji awgust Türkmenliň bu täze bayramy özüňiz bilýäňiz diktatorlyk rejimi her gün ýaly hemme zata bayram edip çäre geçirýär. Şoň üçin bu 1-nji awgustda şu oýnatgylaryň güni bolup Türkmeniň şeýlede adamlaryň taryhyna geçdi. 1-nji awgustda näme boldy, näme bolmady? 1-nji awgustdan şuňky güne çenni özüňiz gördüňiz aslynda. Näme bolup geçdi? Näme boldy? Inni Taşary ýurtda Türkmen oppozisiýasynyň ornuny özü eýelär. Şonu näme diýe öwrenilen enlik öprüsiniň ýerde durmaz diýe. Şonu bir uğurluk edip öwrenen adam hiç wagt enliginden goýanok. Ondan şoň üçin bu taşary ýurtlarda Türkmenistanyň oppozisiýasynyň ornuny uğurlap, şonu eýelär, şo taýda öz bähbitçiklerine işler etjek bolýan, ýa akt alınjak bolýan, şöhrat alınjak bolýan adamjyklar, toporjuklar zaly hereket edýän nemeler bardy. Ondan inni öň aýdyşyma ýaly bular näme diýe mehriban doňlar? Bular inni umuman näme dilýär Türkmenistan bilen maňançykly? Şu taýdan başlanýar. 1-nji awgust oýnatgylyk güni bolan soň şu taýdan başlanýar. Näme dilýär?
Inni soňky günlerde görýän bolsaňyz käbiриňizde görýän hem täsiniň menem görünmek göni enineşlem iýberýär hökman şulary özüňe belli edip bar gerek bolar geljekde diýip inni bir nähiliň bir dynjalça gitdik gepiň tümekleri ondan bir ýerde ullukan maslahat geçirli dünýäň geljekdäki syýasaty bilen baglanşykly ondan şo taýda Türkmenistanyň meseleleri, diňe Türkmenistanyň däl, umumyň türkmenliň meselesi, dünýäň dürli ýerine ýaşaýan, işleýän, okaýan ýa sergezden bolup gören türkmenliň meseleleri bilen baglanşykly gaty köp maslahat etdik. Ýatan ýerleri ýaty bolsun, Abdukuluf, Pahir liderimiz döwründe soň Abdulkerim Alma, umumyň şo wagtdan tanışan adamlarymyň aýatda bolanlary bilen ýa şoluň tanışdyran adamlary umumyň şeýdip özümiz ýygnaklara gatnaşdyk, maslahatlara gatnaşdyk. Çağlarym suwun arasynda plyajda hedeletip oýnadylar. O şeýler hemmek üçin bir gowy bähgitli şolar ýaly bir näçe dynjalşda bolduk. Dynjalş diýilende biz dynjalşda däl, hawa maskala dynjalşda boldy. Şoň bize de täsiri bolýar. Ondan inni ýalňyşmaýan bolsam şol ýygynaň maslahatynyň soňky güni bolmaly, ýalňyşmaýan bolsam tanışlar iýerip dur, şolar ýaly ondan mundan pitçiň atýanlarmy, tökme datýanlarmy, ondan inni neme diýerler, türkler aýdýar, palça gyzyň palçyk ýapyşmasa da ýygygalar. Bolaram inni poksuňa şo ýapyşmasa da ýygygalar diýip ondan biz bu meselelere näme üçin goşulundyk? Başyndan bäri birinji awgust wakalary, birinji awgust manipulyasiýasy, ýalanlary, oýunlary, sokurşuklary, şolaryň hiç birine başyndan bäri goşulmadyk. Goşulundyk, sebäbi bu ýene biziň öz karakterimiz, şahsy edep terbiýemiz bilen baglanşykly. Ne bu türkmeniň däp tesury, türkmeniň edep terbiýeti hiç sady bilen baglanşykly däl. Bärde edilen zat näme boldy? Her kim özüniň satançylyk ukuyuruny hödürledi. Başka hiç zatda. Bärde bir auksion boldy. Her kim öz narhyny galdyrjak bolup, bu YouTube diýilse, sosial media diýilse, çykyp hemme adam açyk görkezmeli, hawa maskara bolmaly, tutuş dünýä diýip şeýdip düşünürler. Bu hakykatdan maskara bolurlar. Özüňiz görýäňiz, biri-birini duşman hasap edýän, biri-biri bilen söwüşýän, uruşýan ýa-da biri-biri bilen yorgun aşağından çykman ýörenler dostlar duşman boldy, duşmanlar dost boldy. Kimin bilen näme etip ýöreni belli. Bir-biriniň arkasyndan gıýbat edýär, tökme datýar. Ni serede otursun, pul oňa garşy ýaly, düýünden töwermiň düşünjesi tapawutly ýaly, bir näse salym geçýär bolyn, bir ýerde bilelikde şol bir proýekt boýunça, şol bir taşyryk boýunça adamlaň türkmen halkynyň, Türkmenistanyň beýnisini, kellesini ýuwup otyrlar. Ýa-da hägerler otyrlar diýsen bolýar. Ýa muňa siz hipnoz diýseňiz. Inni daşary ýurtlarda näme bolýar? Şunu şutaýdan başlaly, soň ondan galan ýerlerden men gören eşden dağdan zatlamdan görünmejek. Häki ýygynyň soňky günündäki şol videolary iýerdiler. O men aýtdym hemmeni seredip bilemok, maňa ähmiýetli görýän ýeriňizi kesip iýerin, gaýrat edip men wagtym ýok diýdim. Ondan şol masadyň arasynda özüňiz bilýäňiz bar. Çay, kofe, kököjük, bir daçyk iştirip neme dilýän wagt bolýar arak etme. Şo arak etmede
Inni ýaşular diýdim biri bilen maslahat edibersen hani inni resmi nemeden çykdy atmosferden. Bu çay içişlikde de öz ara gurrunlar zatlar bolýar. Ay dedim bir näçe günden bäri şu tasarruf turlaryň ýüregine düşdüm. Türkmenden meselesi şu çay, kofe içenler var bir zat diýmäýin şolara diýip bir gara çekildim. Ondan diýdim hemen bir çay, kofe urtlaryň kököçük zatlar içdirin. Hemen şu iýerilen zatlara hereden belki bir täzelik bardyr. Belki bir daşarutly adamlar bilen dünýäň syýasatynyň teskitlenmesine urup durmagyna rol oýnaýan adamlar bilen belki bir maslahat edilmez zatlar bardyr diýip pikir edýän maňa iýerilen zatlardan. Soňundan gaty nime edipdirin şol zatlara gaty çuň üns beripdirin. Ondan oturun elimde de telefon, ýan şol nemäň içine giripdirin, şol gurrunlaryň içine şoraýarky. Onun bir haýypdan soň indi daşym ýanymda duranlar we ýzymda duranlar we daşa urtdylar. Şol telefonyny görkezleýän gurulap oturan neme watandaşyň şoňa düşünjek bolýar. Gepiň tömek gerek. Şoň inni ýazyk jestler diýär, şoň beden dilinden, öňüň başyndan, kameranyň öňünden da şoňa düşünjek bolýarlar. Iň soňunda bir tejribeli bir syýasatçy aýtdy, döwlet diýdi, näme diýdi çydap nemedi bilýän. Men nädiňiň diline düşünemek, ýöne şol diýdi, şo beden dilinden ýazyk jestler diýär. Şondan şolaňyr ýdili zat gürleşmeýänligi belli diýär. Sen näme üçin ömrüň bir peýdaly pursatyny şolaryň zatlar bilen neme diýär? Kuletip goýberýär diýip şey diýip nemedi. Ondan men o taýda birken düşünmedim muňa. Ondan men diýdim Türkmenistanyň meselesi hemme adam bilmesen bolanok, öwrenmesen görmesen bolanok. Aýyn ha bularam bizim aktivistlerimiz zatymyz diýip şey diýip tanıtdym. Ondan olar şey terepdiler de aýbalara aktivistlere meňden o şu adeçeni bizim bir orta aýdylan serýozny ýa-da türkmençesi bir çorba çykarlyk, ýylgün bähbitli ýa-da bir halkara syýasatda üns berilýär adamlar ýa-da toparlar, gruplar diýlenler. Bu diýen adamlar olaň içinde ýok. Ondan bulan ede oturan gurrunlary, käbirini Orta Aziýaň boýunça hünärmen bolan soň Türkmenistan boýunça hatda hünärmen bolan soň köpüsi bilýär näme. Ondan sana soraňma diýen ýaşuly berdidim ýaşuly. Bolýar diýdim, ha telefon goýdum. Sen şu wagt nerede diýdi. Onu benim düşünüm yok, sonra o näme diýjek bolýar. Ay diýdim, näme şu näme şäherde kim bilen ağam elli ýene bir näçe Türkmenistanyň we ýanymyzda şolar ýalyky bilelikdi Türkmenliň meselesini çaltarak çözmek barada, has bol düşündirmek barada çynnakay proýektler bilen, çynnakay teklipler bilen şolar ýalyky çykyş edýär, maslahat soraýar, maslahatlaşýar, zat diýdim. Bolýar diýdi. Indi o diýen adamlar nerede diýdi. Şo adamlar ol bilen tak olaň tökme datýanly gawak gelen adamyň ýörüňiň aşagyna girip öz bähbidi üçin her zat edip biljegini, her zat etmäge taýýarlygyny, kameranyň öňüne geçip tamsyk gürleýänini, özüniň samsykdygyny, özüniň sowutsuzlygyny bütün dünýä jar edip oturanyny, paş edip oturanyny o adamlar düşünenok. Sebäbi türkmençe bilenok da olar ýöne şo beden dilinden şolaň bir oňly zat etmeýänligi ýüzünden, sypatyndan, kanalynyň aformleniýesinden bolşundan şondan olar şeýle çak edýärler.
Perzor yurtda dedim. Ha o bolýa dedi. On size dedi inha şu iş edýän projekt çynnakay iş edýän uly yurtdan uly guramalaň bir seriozny çynnakay iş edýän, iş edip biljek, şular bilen bir zat edip biljek, hakykaty düşünýän, hakykatyň tarapyna halkyň bilelikde hereket edýän adamlar diýip inha siz geldiňiz. Öz halkyňyzyň, ýurdumyzyň, diňe Türkmenistanyň däl bütün dünýä türkmenläriniň adyndan inha şular ýaly geldiňiz, şu ýurtlara, maslahatlara gatnaşýaňyz. Birinji däl, ikinji däl, üçünji däl, 10-njy däl, awa öňe ýatan ýerler ýatyp bolsun, Awdukla, Pakyr, Abdulkerim, Mazma, Dağlar, olar bilen bilen. Näşe döwürden agyň we innem soň sen töwer beýlekler we inha şol bir işleň içinde bularyna haýdaşyp ýörler. Niýde ýanky diýenni? Diýip soraýar ýanky ýaşly, olaň gaty meşhur syýasatçy. Nimeniň näme diýjegini düşünemek soragda düşünemek jogap berýänler. Ondan ýok dedi. Eline goýdy. Ýok dedi. Sen hiç düşünmedin. Ondan men bolýa diýdim. Men tak ýaş tejribem ýok. Gaýrat edip düşünürseňiz dedi. Diýdim. Olar näde diýdi, siz näde diýdi. Siziň edip beren işiňiz näme, olaň edip beren işi näme diýdi. Indi deňeşdir diýdi. Deňeşdir diýdi. Öz innem diýdi, olar ýalak adamlar diýdi tökmek atmagyny gowurýar. Ondan gawanmagy gowurýar, görüpçüligi neme diýär şolar. Ondan diýdi olaň arasynda da diýdi intelligensiýa bir wekili zady bolaýanna da diýdi. Ay şol aňyr baş gowy adam diýseň diýdi şoň ýarsy öz bähwidi. Ýarsam iýlüň günüň bähwidi ýaly edip oýnaýan roly şol häsiýetde bolýar. Galyplary, häsiýeti, maksady edýäni şol görünüşde bolýar. Ondan diýdi şolar tökmek adasa da diýdi senin bir şu edip beren işleňden goýup bir näçe munduny çykyş edip soňra oturup onu montajlap ömrüň gymmatly onda da näçe aýyp dursun Türkmenistan üçin gystanalyň diýip gyssaly hereket edilmeli wagtynda sen şulara ýalaky şulara jogap berip bir näçe munduny onlarça munduny şol montajlap şeýle neme diýäň arzaýandyň. Men şoň üçin şu soragy sana berýän. Onun hakykatdan hem şey oýlap gördüm onu doğru da. Doğru. Olar nire bilmir. Şoň üçin birinji awuz oýnatgylyk güni mehribanda onlar. Oýnatgylyk güni. Indi nähili oýnatgylyk güni diýär. Bular bir-birinden tapawutly ýaly olanmalar başda. Doğru dämi? Aslında bular bir-birinden tapawutly. Hakykatda iş ýüzünde bular bir-birinden tapawutly. Öňem aýtdym. Şu taşary ýurtda öz bähwidi üçin hereket edýän adamlaryň toparlary adyna näme diýseňiz diýin. Bular diňe öz bähwidi, özü meşgul bolsun, näme bolsun şoň üçin. Bu absurdyň maskaraçylygynyň iň soňky ýeten derejeden birinji awuz boldy. Birinji awuzdan soň bu halka arlajak bolanlar. Arla bilmediler. Öjükdirýärler, şu nedin, bu nedin, ayaga galyň, ýakyn, ýykyn, gan ýokun, o nedin, bu nedin. Birinji awuzdan öňküleri ýadyňyzdan çykaryň. Birinji awuzdan bäri, geçen birinji awuzdan şu birinji awuzda çenli edilen işleri, çağırışlary, çykyşlary, sokuşlyklary, adam satışlyklary, goýulan özara gurrunlygyň seslerini, zatlaryny, hemme zatlaryny goýdy. Gözüňize getirin. Utulman biri onuň halkyň öňüne çykyp ay bu diýär rejimiň biziň bilen işi ýok diýär. Diktatorlygyň biziň bilen işi ýok diýär.
Bize diktatörlükten ne misliyetti? Adaty şu gidiş gelişler var ha yurda. Şonu diye yolu koydunlar diye. Biz sokuşuklığımızı edeli, öz haram kazancımızı ya şona mendeştatları edeli. Bir de değmesin, yurdu talasın, yurdu toğun üstüne minirip bir yere uğratıp koyuyorsun, halkı etsin, bizi gıdıklanlara nokta. Bizi gıdıklanlara yanda diye bizim kezaplıklarımıza, bizim oynatkuluklarımıza, bizim özümüzü hödürleyen siyasi celeplik işlerimize diye yol açsın, şoň öňüni açsın, bizi özüne hyrmat etdirsin, biz başgalar planymyz yok diye. Türkmenistana diye anha näçe tane adam gitti diye. Şular ýaly soraga çekipdirler diye. Onuň diye göý beripdirler diye. Propaganda tere. Nirden gelýär propaganda? Risk bilen bir şu güründeşikleri geçirmäke risk sana uğratacak. Garaş birinci Ağustos nemäni ýatlamasa bolany ören möhüm türkmenler üçin şoň üçin sebäbi sokuşluklar adam satyrşyklar watany ýurdy halky satmaň bir-birini satmaň yetjek derejesine yetip biri-birini iýip, biri-birini gemirip, biri-biriniň ýygyny, pokuna açyp geçen birinji Ağustosdan şu Ağustosa çenli bütün maskaraçylyklary meýletine däl bu öz islegilenler ýöne bular şol içindäki şöhrat baraldyga, görüplüge, dönüplüge, adam satmak kinine, şu zatlara çydap bilmän bular. Geçen birinji Ağustosdan şu birinji Ağustosa çenli aýagallygyna dağlaşdylar. Aýagallygyna sokuşdylar. Iň soňunda da tutuş dünýä maskara boldular. Ina şoň üçin birinji Ağustos şoň üçin ähmiýetli. Mehrimandy onlar. Hiç wagt Türkmen hereket adly oppozisiýa güýçleriniň birleşen Türkmen Halk Frontu hiç wagt näme bolsa bolsun, näme hödürlensin, haýdan bolsa bir diktatorlyk bilen alalaşmaly, eňilşik edilmeli. Ay şolun edýän zadyna ay bolýa da diýmeli, geçirimlik edilmeliýilen sözü hiç wagt bizden eşitmersiňiz. Eşitmediňiz, ondan meýlem eşitmersiňiz. Hiç wagt bizden Türkmen hereketden öz adam satmak hyzmatyny ya kezzaplyk, ogurluk, jümrülük, şuwulçylyk hyzmatyny diktatorlyk rejimine hödürleýän manadaky çykyşlary eşitmediňiz. Mundan soň eşitmerdiňiz. Hiç wagt şertler näme bolsa bolaýsyn, nähili hopawanýan bolsa bolaýsyn, hiç wagt biz diktatorlyk rejimleriniň buýruklaryny, oýunlaryny, proýektlerini hiç wagt şolara gatnaşmaýar. Ýerine ýetirmeýär, şoňun reklamyny etmeýär. Etmedik, etmez ondan soň. Şoň üçin inni bir adam halkyň öňüne çykyp gürleýän wagty gürlemeni öwrenmeli. Hemme zatdan öňürde. Indi bu gürleýän adam bir toparyň adamdan gürleýär şeýlemi? Ol samsyk inni nalaje deýin Türkmenim kanaly. Bizim diýär düşmanymyz diýär diktatorlyk däl Türkmenim kanaly diýär. Tere. Bize diýär alym bilim gerek diýär. Revolýusiýa näme diýeni bilen ol. Onuň maňa lakam goýupdyrlar ha. Adamlarda peýda edýän bir adamyň, bir hünäriň nemesini dakýar.
Oňa laýyk däl. Sen öňürtü bir adam ýaly sözlem düzmäni öwren. Şu aýdýan zadyň ýalanam bolsa, sözlem düzmäni öwren. Sen aýdýan sözüňi düşünip bolanak agyň içinde edip dur. Halk biz prostoy halk diye. O näme prostoy halk? Prostoy halkda şonça pul barmy? Prostoy halkyň adamlary İstanbullu, Türkiýede, başga ýerde, şolar ýalaky sunkasynda şonça pul gezdirýärmi? Gezdirip bilýärmi? Ýöne bir ýerden bir ýere akıtyp bilýärmi? Adam oýnajak bolýanys özüňiz oýnaýan. Adam satjak bolýanys özüňiz satýan. Birini tökmed atjak bolýanys özüňize tökmed atýan. Birini peseltjek bolýanys özüňizi peseltýän. Gürläp, gyzyl tylla altyn bolanyňdan gürlemän kümüş bolay. Özüň öz adam satmak hyzmatyny diktatorlygy öýdürläp oturýar. Onuň nähili Türkmenim kanaly. Ha, o Türkmenim kanaly duşman, kime duşman? Gan hor Serdara duşman. Türkmenistanyň 1-nji, 2-nji, 3-nji diktatorlyklaryna. We şol diktatorlyklar döreden jinaýatçylykly sistemalaryna paraporluk, korrupsiýa konstitusiýasy esasyna döwletiň dürli wezipelerine tutuş maşgalasy bilen ýokary wezipelerine, ähmiýetleri wezipelerine işläp ýurdy halky talap halky watandaşy edip iň soňunda da daşary ýurda gaçyp innem özüni oppozisiýamy, aktivistmi, oraz doğraydı ya aktristi. Hakikaten aktrist yok. Aktrist olup şular ýalakay parang panlaşyp, paşardaşyp şular ýaly edip örenler. Elbette bizi düşman kabul eder. Sebebi öňünde hakikat dur. Hakikatyň hem gözleginde biz, hakikatyň hem ýyzyna biz. Ay diye risken bağlayacak. Risk diye risk ýaly biri diye o serdaryň töweregine goloýlaşarmay. O serdar özüne diye olar ýalaky birini goloýlaşdyrarmay diye. Inni hormatly watandaş, senden şu kriteriýany 1-nji awgust, geçen ýylyň 1-nji awgustundan balagyny açyp bütün dünýä çok ýalamaç bolup özüniň bütün uýatlyklaryny, uýat ýerlerini, maskaraçylyklaryny görkezip gelýän oýnatkulara, jappaklara, maskarabazlara şolara da oýnupdyr, şolardan hem talap et şu şertleri. Professional bolmaly diýip şolardan näçe talap ediňiz? Kameranyň öňüne gürläp oturup o näme gürleýän belli-de. Bol uzatlar gürläp oturup. Ýa-la beýleki biri halky, äsgermän halky näme diýip oturup. Ýene biri özü ýurt urup, özü hemme zady edip şular ýalakay. Han özü, sultan özü satyn aldy Türkmenistany 3 milyona satdy, hawa indi keypini nemetini sürýär. Täfin nemeler. Siz halk bolsaňyz, ýöneköy halk siz bolsaňyz, bu ýöneköy halk näme üçin siziň bileleşip, birleşip eden garny köçüklük, ýakylşyk, ýykyşlyk, ýumrulşyk çağrışlaryňyza bu ýöneköy diýen halkyň, olar ýaly ýöneköy bolsa, sada bolsa, hiç sady bilmeýän bolsa. Näme üçin bu halk? Onu siz hakikaten hem halk bolsaňyz, näme üçin köpçülik siziň ýanyňyzda däl? Näme üçin bizim Türkmenim kanalyna özüňiz ýaly oýnatgy
satançy ýaly edip görkezek bolýan. Näme? Kim dinleýänizmi? Kim dinleýän bolsaňyz, alyma, bilime üns berin. Alymdan, bilimden beýdalanyň. Ahlakdan beýdalanyň. Şol ýaşula aýdyp bilmedim daşary ýurtly syýasatçy. Olar nirde diýenler. Olar bir nemäň otogyň içinde diýjekdi. Virtual. Bir virtual nemäň içinde otogyň kabinetiň içinde, virtual kabinetiň içinde aýagarlaryna bir neme diýer. Indi içi gysy bolar. İçi gysy edýän, başarýan hiç işleri ýok. Diňe ýalan, diňe şonu edýät, many edýät, hiç adam edebilmediler, edibem bilmeýärler. Sebäbi bulan tirigatynda ýok bolar. Hudaý bermedik bulara. Gaýtam Hudaý uran bolar. Bermeýär beýledi dursun. Hudaý uran. Şoň üçin şolar ýaly näme gürleýän, näme etmeýän, näme edýän bilmeýär. Şoň üçin şeýle. Hudaý uran näme şoňa diýilýär. Mehribanlygyny. Bu halk bizim bilen, biz sada halk diýen halkyň näme üçin teň bilen däl? Şunu çoğaltla. Bolýa, geçen 1-nji awgustdan şu awgustda şeýle. Oýnatmady bu halk özüni. Hiç kim gelmedi, hiç kim inanmadı, köpçülük inanmadan bolýan. Biri-biriňizi gemirşip, biri-biriňizi maskara edip, boljaňyz bolly maskara etdiňiz. Indi mundan soň sizi biram bir maskara etmeli. Eňetleşip oturjak-ka siziň ýalylaryňy. Bilimi kabul etmeýän bolsaň, alymy kabul etmeýän bolsaň, ahlaky kabul etmeýän bolsaň, ýylyň günüň bähbidini kabul etmeýän bolsaň, halkyň çekýän zulmyny kabul etmeýän bolsaň, arkaýyn diktatorlyk bilen işleşip bilýän bolsaň, diktatorlyk sana degmeýän bolsa, hiç zat etmeýän bolsa, hiç zat edip bilmeýär. Olar ýaly sirýalyklar bilen. Sirýalyklaryň ýeri halkyň tarapyndaky, hakikatyň tarapyndaky adamlaryň birleşikligiň, partiýalaryň arasynda. Siziň ýeriňiz Serdaryň Küntüganatynda, Serdaryň haremhanatynda, gareminde siziň ýeriňiz. Bu wedem oýnalýanyz. Bulary günümel oýnamasalarym aýlagly ýoldan oýnaýarlar. Näçe ýyldan bäri kimiň kime hyzmat edip berýän belli o. Amerikany täzeden açyp oturmagy gerek ýok. Halk samsyk däl. Halk ýadyndan çykaran o. Hakykatdan bu halky öjükdirip bolýan bolsa, öz ýurduny ýakdyryp, ýykdyryp, düňdürdip bolýan bolsa, eder-de şu wagtça. Ýönetim şol derejeye ýetirjek bolýan. Elbetde halkara tejribeleri bolan adamlaram bar. Olaram size kömek edýär. Olaram size ideýa berýär, zat edýär. Sebäbi olara da gerek. Olara material gerek. Olara maglumat gerek. Olara oýnat gerek, oýunjak gerek. Mehriban dolanlar. 1-nji awgust oýnatgylyp günü bilen maňaşykly, şo günden şu güne çendi. Daşary ýurtdan Türk'e barandan soňunyň nähili bolanlaryny özüňiz bilýäňiz. Aýda oturmagy gerek ýok. Kimin bilen ýatyp turup bereni belli. Biz diňe Allahyň razasy üçin, razylygy üçin, ilgün bähbidi üçin adamlara hakikaty düşündirjek bolýar. Hiç kimi biz garalamyzok, kiçelçek, pedekçen bolandyk. Planyny tanaýanmy diýe. Plany kim, plan näýlady? Nähili şol şeýle beli diýip soraý. Biziň berýän jogabymyz şu. Edýän, ogulky eden işlerini ýatdan çykardyp, şu günni näme iş edip ber? Näme edip ber? Nämeň agitasiýasyny edip ber? Bir aýdýan zady bilen beýleki aýdýan zady gawat gelýärmi? Özüni yalanlap oturmy? Bar bilýän zady absurdmy? Dälmi? Ina şoňa öňs berer.
Näşe bolsun kriteriýa, şu bolsun çarçowa, şoň içine salyn. Kanunam özüňiz karar beriň. Şu sebäbi bize näme? Biz olary ýanlamakda, olaň käbiri halkara ýygnaklarda ýa käbir halkara gurulmalara gidip bizi ýamanlaýar. Ya bize kömek edýär başga yamanlayan, arşikayet edýän adamlar, zatlar var. Oho, siz dünkü edilen meýdan dünkü. Bu siyasy geçilen ýol oynamana geçilmedi. Munça tecrübe, munça tanış biliş, bu zatlar oynamaya edilmedi. Her kim özüňe ýaly oynatyp durýar bolýar. Şoň üçin mehmanlygyny şu 1-nji awgust oynatyp günü şunu ýadymyzdan çykarmalym. Netip bolsa Türkmenistanyň halk respublikasy döredilende şu 1-nji awgust oynatyp günü daşary ýurtlarda şular ýaly agzybirligiň, bilelikde göreşmeň, ilim günüň, halkyň, watanyň azatlygyna, erkinligiне, kömege, gollaga iň köp mätäç bolan pursatyndan şular ýaly halkyň ünsüni sowmak, halkyň aňyny zäherlemek, halky äsgermeçilik etmek, halkyň öňüne geçip söwülmek, agyna gelenni halkyň öňüne geçip ýalan sözlemek, bol absurd zatlar aýtmak, şular ýaly zatlar bilen halky güýmejek, temany üýtgetjek, diktatorlygyň daşary ýurtlarda durmuşa geçirip ýören proýektlerinden, zatlaryndan ünsü sowmak üçin edilýän şular ýaly arzanja oýunlaň, adam satyrşyklaň ýatdan çykmadygy üçin, geljek nesiller tarapyndan bilinmek üçin şu 1-nji awgusty oynatyp günü, oynatyp senesi diýip ýok many suratda taryh girizmek üçin. Şonuň girizek nesip bolsa. We şonda da bütün şu daşary ýurtda kimleň öz halk üçin, watan üçin nämedenni şaýatlar bilen bile hemmesini şo taýda geljek nesillerime nesip bolsa gurrun berer. Hawa inni riski alalım. 1-nji awgust tesirlerim bar. Neme gelýänçe, risk gelýänçe men tesirleri okaýyn. Ondan soň risk bilen gurrundaşygy geçeli. Hawa risk näme üçin bular ýaly şo serdar ýanyna ol nädip bolsun eýle beýle riske göň etmeçilik edip riskin aýdýan zatlaryny ýalan diýip risk ýalan sözleýär diýip şular ýaly onunla gürleýän, onunla ýazýan, hatda bize de ýazýan redaksiýamyza beýleki tanış bilişlere de ýazyp Rusi şolar haram togma ýetirer diýip ýazdym, ýetirýärler aňraýany. Olar o Türkmenistannaklara geregi ýok. Şu Türkdäkiler bar, şolar ýetirýär der. Şolar ýetirýär. Şo bir-birini etmekden, bir-birini sokmakdan bir neme de bilse şolar ýetirýärler der. Şo ara kesmede ýetirýärler olar. Şoň üçin Ekremanyň riske iýerdim, riske de ýazdım, riskem gelir. Risk iýem geldi. Risk Öyle olmuşsunuz. Selamünaleyküm. Risk Näme? eger ruhsat bolsa
Şu tesirlere bir göz atayın. Birinci ağız bilen bağlaşıkly. Ondan mikrofonu sana verip özüm mikrofonja oturacak bolýar. Bor. Allah ýaratan. Ajaba. Mikrofonda onunla biz ýuwaş-ýuwaş häzir tesirlere geçip tesirlerden soň netip bolsa riski size riskin açık zatlaryny size ýetirer. Garajoğlan Türkmen Assalamu alaykum mehman illeşler döwlet salamy anlasaňyz hemme giýçäkşi diýär. Sabor Garajoğlan. Garajoğlan dowam edýär. Absurdun oýnatgulugyň we köpçülikliğin aktiv manipulasiýanyň bir ýyllyk ýübileýi gutly bolsun. Töweleme aktristler öz wezipelerini gowy ýerine ýetirýär. Perden arkasyny görüp seljerýän näçe illeş barka diýär. Garajoğlan sana men garantiýa berýän kepil Türkmen halkynyň 70%, %70 göterimi bilýär şu ýagdaý. Şulan oýnatgudy. Sebäbi bular Türkmenistanyny, Türk ýurdu halky taglap gaýdan adamlar bunlar. Ýurdu halky taglap satyp gören adamlar bunlar. Bizim bilýän, biz habarçy hökümine, jurnalist hökümine, bizim bilýänimiz näçe esini halkyň hazynasy bolan halk bilýär. Bir ýurdun, döwletiň, milletiň hazynasy bolan halk bilýär. Ondan arkaýyn ol. Gatar kaýyn ol. Kelam geldi. Kelam ömrüňiz bolsun. Salam. Assalamu alaykum watandaşlar. Giýçäkşi, haýyrly akşamlar diýär. Garajoğlan. Garajoğlan Türkmen dowam edýär. Goňşy kanalla oýnatgylar halky güýän otyr. Arkaýyn dogurlap geliber aşnam. Bizim tekniki kemçilikler düzelse özüň bilýän diýär. Bizde sponsor ýok. Geregem de gaty dogry. Kimmedat öz wagtynda bolar. Edilýär. Tuğdana wagtynda bişer. Oğluna oğlu ýöne tuğdana wagtynda bişer. Kelam täze materik aşak ýaly Türkmenistany gurýas diýip mi Firastafur kemine mi diye, näme diye? Elementler dogry aragatnaşyk etmese reaksiýa howany zaýalap formulada diye çykmaýar diye başa baran çok işte. Kelam döwlet halanyň bolsun aladaňa emme Allah ýarym bolsun ne sawol nemelere äňige öwrençi bilen mokşan üçin aýyrsam okabilem aýyrmasam okabilem şol üçin aýtmaşlar kıyınrak bolýar. Esenlik mi risk senem Allah ýardamjyň bolsun diýär kelam sawjyň. Garajoğlan Türkmen internetiň tizligini kontrol et, döwlet pesýaly diýär ýok pesýal. 250 üstünde 270, 260 dogry şot 60 bilen 280 arasyna gidip gelýär. 50'de 250'de düşen o katta. Risk iyi verdiktir. Şu tayda var. Düştük orada. Ondan men ayıryan. Yorlan ýörap barýakan, bir tebigatyň içinden ýörap barýakan aýaňa bir zatyň tedegi degere, ýaňyja etkiden tedegi şolar ýalak bolýar. Ýani olaram bolmaz durmuş.
Karazoglun buların hemmesem rejim tarapyndan ýörüýte köpçüligi manipulýasiýa etmek üçin orta atylan oýunçular. Bu galmagallar diňe sahnan öňünde ýörüýte pul berip sponsorlugy hereket etdirilýän aktrisler diýe doğaly gollayan edilýärdi. Türkmenistanyň içinden daşyndan gelýän suwutnamalar hemmesi şunu doğru suwut diýe atly doğru. Ştaýda ýene dioksidip sen adyňda many bolmaýan şey aly diýe. Näme diýjek bolýar? Olam gitti şol virtualny bir-birine dürtýän ýerine bir-birini dürtüşip dolaşy etip ýörler. Dürtüşýän gruppa. Muhammed many bolmasa şettali 20.000 berdi diýe. Russiýa döwleti assalamu aleykum diýe. Russiýa dowam edýär. Döwletine bu tupoýlara zat düşündirmeseňiz, düşündirmeseňiz diýe, düşünesleri gelmez diýe. Özüňiz bilýäňiz olaryň ýagdaýlaryny diýe. Gaty dogry şonda da ýaşlar, zatlar iş güç bilen ünse başga ýerde bolan adamlar haýyş edýär. Ýatlatyp goýberäýdi diýip, onuň ýatlatyp goýberäýdi diýenden soň birazjyk ýatlatmaly bolýar da. Döwlet aga men siziň poçtaňyza hat uratjak bolýan hiç atpravka poçtandan gidenok diýer. Näme üçin gidenok? Sende bir näme baglaýmas? Başka yerden iberjek bolup goýar. Yakyndan netip bolsa WhatsApp, Telegram beýle hemmesini netip bolsa näme ders? Halk köpçüligine ýetirer, şo taýdan arkaýdan habarlaşar, netip bolsa. Täze sistemalar bilen bile täze kompýuter gelenden soň netip bolsa. O taýdan arkaýdan isleýän adamlar hüjüm edip görsün, her zat edip görsün, ondan bizim üçin nemesi ýok, fark eden ýok. Poçtaň harpyny dogry ýazýan näliň adresi, şondan umyt biler. Ýalňyş adresiňde, ýalňyş bolup biler ýazýan adresiňde. Artyk başpyr nokta çalyp bir zat goýýanly olara da seret. Russiýa olara knopkasyny geroy diýerler diýe. Onun geroy ýönürýän nemelerem bar, fabriklarym bar. Virtualny prezidentler hemme zat onun virtualny haýaly arzu goýar. Kelam dogryny aýtsaň kahary geler. Ýalany aýtsaň gülesi geler, tipdirler. Ine söz. Kelam ömrüň uzak bolsun. Ine. Bir setirde geçen ýylyň 1-nji awgustyndan şu ýylyň 1-nji awgustuna çene bolan oýnatgylyk ýaraşynyň gyýyskaça taryhy tügül. Pillihana ýetirmejek bolup bir-biriniň aýagyndan aslaşyp, bir-birini ýamanlap, Hudaý, bir-birini edip edýän adamlaryna çalyşyp maskaralar. Russiýa risk näçe hakykaty aýdyp beren soň biz halk riski diňlemäňler. Ýurduny otyrdy gaýtam, ayağa alıp bir herekete başlamaly bolýan, ýöne knopka basyşdyryp tırlany bolýarlar diýe. Ay olan etjek zady ýok, olar näme bilmeýär. Hudaý bermedi, Allah tarapyndan berilmedi, olar hiç işi bitirmeýärler. Satışçylar o edýärler, öz tebigatyna görä, yaradylışyna görä.
Rusya dowam edýär döwlet agasynyň bilen nädip habarlaşyp bolýar diýe. Aşakdan geçip duran hatlarda bizim Facebook adresimiz, TikTok, Instagram, e-mail habarlaşmak üçin bir näçe şo taýda variant ýol bar. Şolary belli edip alsaň, men häzir taýyn nemem ýok, ýazar ýaly. Şonuň üçin aýplaşma. Şonu ýazyp alsaň, şolardan ýazyp al. Häzir şu nemeni tapmasam zaryat turjak ýaly. Munyň dakdan kompýuter gyzýar, gara. Ol başlaýar. Şo taýdan alyp bilersiň. Olmasa da indiki efirde men ekranyny taýýar edip goýar. Hatda nemelerde de bar. Videolaryň düşündürüş bölümlerine girseň şo taýda ýazylyp duranlar taýýar. Tekst görünüşinde. Kelam döwlet bul absurdlara düzelse köpeklere de Kant çok ondan diýemen düşünmek o kabilem. Karacaoğlan Türkmen halkyň köpçüligiň adyndan gürlemäge hiç kimiň haky ýok. Bu eýýem manipulyasiýanyň bir görnüşi edilýärdi. Halkyň adyndan gürleýän adamyň özü şahsy pikir bolmaly. 15 adamyň gürlemagy ol ygtyary bermeýär hiç kime diýär. Ömrüň uzak bolsun. Gaty dogry 15 miňim şol ygtyary bilen ok, million meren okşap ygtyary. Döwlet bu diktatory hemde haram tokumy bilen nädip wezipeden aýyrmalysynyň uğruna ýörünýe ağlaç guatlarly ol haram tokumyň diýär. Ömrüň uzak bolsun. Bizim görüşýäs. Bollaw kömek gerek bolsa Türkmen Hereket Birleşen Halk Frontu, Birleşen Opozisiýa güýçleri ýanynda gatar kaýnamak. Tapawdy ýok, nähili ýok bolsa şolar ýaly ýok bolsun. Hökman bizim proýektimiz, hökman bizim birleşigimiz etmeli, bize aga bolmaly diýilen olar ýaly düzgün ýok. Arkaýyn haýda bermeli. Arkaýyn bilelikde işleşi bermeli. Halka peýdasy bolsa bir hyzmatda, biz ýol başçy boljak, öňü çekjek, lider boljak zat diýilen neme ýok bizde olar ýaly. Dawa ýa şoňa benzeşdi. Men düşünip durdum. Bu ýerde hem haram tokumyň terekçileri hem synlap durlar, kim näme ýazanly şoňa men diýär, şo ýazyşyndan belli diýär gaty dogry. Kelam Karacaoğlan olar video görülüp abuna bolanyna belenip meni kollaýar diýip düşünýärler. Bular bir kitap ýazyp ýa halkyň arasyna özüni töýdüren kişimi halkyň adyndan geplep biler ýaly gaty dogry. Rusy men ýörüýte ýazdym, goý şolar haram tokumy ýetirsin diýip ýazdym diýär. Gaty dogry ýetdi, onda da şol bagda ýetdi. Bagda ýetirýär. Ýatranyp bizim çykyşlarymyz ýatranyp bolar. Diňe göni ýalymyň burup duranmaly diýär. Göni ýalymyň burup duranmaly diýär. Göni ýalymdan soňra epes WhatsApp özlerine gelýär. Döwlet olaryň sanaly günleri barly. Bilýän taýjy. Korkutam olmaly pes garrap soňra döwlet agaly. Komplimentin üçin köp sag ol. Özüňe öğretmeden biz şu işler, yığınaklar, eyleler, beyleler, ustalı işleri, ustalyň başynda gürrüňdeşikler zatlar diýip açyk gowadan uzak galyp
şuraya gynaldan birazcık sağ meselemedi ikinci plana, arka plana atıp tırs. Şunun için birazcık nemeler bolýar. Hawa ýöneğini o yoldan çıkıyor. Sebrakdır şu semidi. Avrupa ümmetarına en edafi ümmet şu keseli semidi bir siltäwarly. Indi bu ýöne özüme diýen halkym üçin, watanym üçin, mukaddes toprağım üçin söz veren vatandaşlarym, ildeşlerim, türkmenlerim üçin maşgalam üçin özüme aýaýan. Rusya döwletaga bir azajyk hapa sözler yazanlaryň bağışlarsın diye men ekrana koybar yazsana. Eybe. Borlay var ayne şu gurun koyulum. Kelam garry oynasa korkut diye garry oynasa gaytırır diyen yerem var. Awa. Inni risk. Awa. Risk sesin oyun aç. Selamünaleyküm. Hoş geldin. Risk. Selamünaleyküm. Söz sende bu näme var? Ýöne öňünden men bir zat soragyň gelýär senden. Meselem ýazýarlar. Ay risk. Awa ay sevdaryň töweregiňi de golaýlaşdyrmaýarlar olar ýaly adamlary. Awa risk dogry zatlar aýdan o. Şolar ýaly zatlar gürletme, risk geçirme, şolar ýaly gurrunlar bar. Ýadynda bolsun şoňa da jogap ber, ondan öz aýtjak zatlaryny aýt. Men O sözüme cevap verecek, şu an cevap verecek. mikrofon vakt- sana berýär. Az vakt kaldı, birazcık az kaldı. Nesip olsa hemmesini çıkaryan, düşen suratlarımdan, iyi uçutan yerimizden ba, viskini çakıştıran yerimiz ba, kaptanı gıyızlaran ba, oğulnaran ba, hemmesen ba mende suratlar du. Ses kayıtı, zap, video kayıtlar, syomkalarça ba mende. Ben işine sırada kellemden cevap veren sözümün izinde duruyor benim için. Birinci. İkinci, men bu Serdar tanımayan olsam, gitmişsin tohumu tüyücün tanımayan olsam, atlarını nereden bilen ben? Bir. Üyleri nereden bilen? İki. Ne maşinler barlığını çebilen? Kimin kasabında? Kine edip geçirildi? Onu çebilen. Men hemmesi var. Yani bir söz, bir san söz var bizlerde. Atasöz var. Pişigem eti etmese porsu diyorlar ha. Ana o bizim halkımız. Başka deyip bilmeyeyim ben. Ne mi deyin? Şu an diğer. Faktını çıkarıp veren vaktin oturalı. Ha, bunların kellesini ne biliyor musun? Şu an yüzünü açsın. Ana oyunu oynap başladılar. Yüzünü açsın şu. Kimliğin göreli. Böyle oyunu üstüne oynattılar. Ben yüzümü açacak da onun vakti var. Az kaldı. Yüzümü açarım. Suratlarımı çıkar koyarım. Videolarımı çıkar koyarım ben. Az kaldı. Kendi az kaldı o günlere. Serdar'a geçen gece en son efirde söz diyendim. Bir hepte sorak verdim. Pulları. Niri uğrattın, ne için aldın sen de? Bilmem de öyle. Şogun iki oğlunlar hemmesine Jidkun presine dıkıptılar. Kim surat uğrattı? Hemmesine. Oğlan var o oğlan ağlaya, kan ağlaya. Çıkarma suratları deyip. Suratlar çıkarma, görkezme. Näme etmek presi dıktırayım? Näme sen Jidkun padvalını dıktırayım? Näme hakkın bak? Kim sen? O halkın pulu. Senin pulun değil ya. Kalkan pul değil. Ya kalkasın pul değil o. Näme hakkın bak? Dubai yolunu açtın. Näme ettin? $2000'a baka çıkardı. $2000 bir sen Dubai milyon altı $2000. Düşün. Olan tapılan o. Bir yerde bunun agentleri var. Bileyim.
Konsolosluğun agenti, KGB'nin agenti var. 4-5 tane olan bu. Dubai'nin yol açıldı. 600 gizek gittiler şu oğlumlar. 600 gizek. İnanmıyorum. Gidiye 2 gün boyunca geliyor inem izine. Türkmenistan git geliyor. Türkmenistan'a Gorkoz eleman akar Türkmenistan'da menzil. İnem geliyor. Olar nämiş bilen Olan meşgul adam edýärler? öyle. Ola pul meşgul şimdi. Kargo. Ha, Pul. pul gatlatýarlar ha? Ava. Kargomla pul iş oynap durlar. Risk senden bir daha haýyş etjek. Risk Aytam. gatnap durlar diýdiň onuň bir soraw ýadyma düşdi. Rejimiň diýenini etme. Rejimiň tarapdary bolman. Kargo firma açıp kargo bilen meşgul bolýarmy? Türkmenistan'da. Meşgulap bolmaya o tarafa edin. Ha, berde açıyalar şistörkalar açıya. Olam neydi? Kim bu kaz yol bolsa, kim o adam satsa kargosu kov gidiyor. Adam halk düşünen okşuları. Ha, kargosu ayda bak 3 ayda bir gidecek bir kantine yük uğradılar. 3 ayda bir gidecek. O adam önemli özgürlüğüne yürüyen adamlar. Göremek bilemek. Ona adama günü yürümeye, iş yürümeye. Son yapıp gidiyor, bat gidiyor. Kargo o yürüyen adamların hemmesi kaz yol. Kaz yol. Ben onu garanti veriyorum. Ben işimin garanti veriyorum. Garanti veriyorum. Kaz yol. Desin çıksın bir sesin. Ben kaz yol tal desin. Şolun bir tarafı konsolosluğa değiştir ya bu olsa Aşgabat'ta bir KGB'ye değiştir ya olsa prokuraturaya değiştir. Va. Yok demiyorum. Va. Hemmesinkiden bak kargo. Ne için? Ne için öz hakkını Mehmet? Ne için dünyanın Western Venus'u var. Puldu. Ne için yaptırdı? Sebebi kendisi işliyor onun. Ne için yaptı biliyor musun? Adamla tutup başladılar onun üstünden. Onun Western Venus'u açıktı. Problemesi korkma pulunu uğrat biledin. Şu atında halkın özünden geçip başladı. Ondan şu at ön $100 $1 alınıyordu. $2 alınıyordu. O $2 sonra $1 işte. Şu at $100 pul alanaklarında. Nol. Muht uğradıylar pulunu. Pul veren muht üyün alıp baraylar. Ne yapıp ettiler? Ucu halkta kellesini üç kez başladılar. O oyunu et başladılar. Onun etikleyen işlere ken halk düşünmeyen oturuyor. Uzatları. Serdar ne için? Serdar hakkı var hükümetin bilediğiniz $2000 baka çıkarttırmana. Açça para korru geçirdiler. Gitmenken Dubai'ye gitmenken birden kabinete tıklayarlar. Soruyorlar. Ne için git paran? Ne için pulun var? Pulun görküz. Kimin yana var yan? Neydi var yan? On gittin Dubai'ye. Hemimiz gidenler hemimiz sözdegar deyip bir şey. Sözdegar da hemimiz kaçıp gidip paraylar. Aeroportta mı? Aeroportta. Sorayanlar kim? Sorayanlar kim? Milli Hokulluk mu? Polisya mı? Ya gümrük mü? Polisya, Şistorka, KGB, Milli Hokulluk soraptı. Ona girmeyecek olsun $150, $200 para verin o üçüne ayrı. Düşün. Datta o güçlü pul işlep dururlar verdi. Datta o pul o işlep dururlar. Bir tane pasportu uzatacak olsun, bir tane pasportu peşet koyacak olsun 2 yıllık. İnkpesi $50. Düşün $50 inkpesi. Ne için sana Türkmenistan mı vardı? Türkmen halkı var. Ne için sana? Pasportu uzatılmalı, pasportu çalışılmalı. Türkmenlerin sanı 2 milyon ile 3,5 milyonun arasında. Gel 2 milyon değil. 2 milyona $50'dan kazapla. Onun inkpesi $50. Bu olmazsa $150-200 çavarttılar. Çalk sroşne edecek olsa $200. Çalk sroşne. Bir gün için timerla. Şu gün ben et alayım. $200. Ulu sunma işlep durur vardı. Ulu sunma.
Kelleňe sığmayan pul var bähde. Konsolosluğun gurrasy men alamok diýerler. Men göremok diýerler. Lekin näme kim aldy onu pullar? Kim aldy? Bäherden Türkmen halky Türkden uç bilmeýän Türkmenistan Dubaýa gitip başladylar. Türkiýede Dubaýyň bileti satyp başlady $2,500. Türkiýede Dubaýyň bileti satylýar $2,500'dan. Düşün. Şu wagtny resem ýok, indi bilet tap jökün şükür edýäňde. Oktyabr aýyça bilet ýok diýdiler şu wagt. Tapsaň şükür edýän. $3,000 aljak adamlar var. Dubaýdan Türkmenistana gidýärler. Türkiýeden Dubaý bahasy anyş baha çykydy şu wagt. Türkmenistan diýmeýän men. Türkden Dubaýa gitjek bolsa şu wagt çykdy. Da to halky ezipdiler. Biziň halk birat diýsen, risk anaşna, risk bilýärmi? Risk nereden gördük? Men görmesem, ýan oturmasam men näme näme diýim? Menem vicdanım ba. O men näme daşdan dogulamak men, demirden men. O zadyň soň jogap bermersin. Bu dünýä jogap bersen, ubur dünýä jogap berjeksin. Az kaldı, kıstalman, az kaldı. Men bilýän eken, Türkmenistanda uruş çykjagyn bilýän. Uruş çykýar. Halkdan çykýar uruş. O garanti. Onda 2 vilayet çıkar ya ondan. Onu bilýär. 2 vilayet çıkar ya. Daha şodun lewap çıkaracak onu. İmkan edilip duran halk kalmış 2 vilayet edilip dur. Daha şodun lewap çıkaracak onu. O garanti. Çykýar. O da tok kan dökülýär. Da tok güçlü kan dökülýär o da. Halk doydu je. Açık ulaşan. Doydu halk. Konkret doydu. Gidýänler kimler? Lebap, daşoz. Giden pul berip gitdi. Halk doydu bolem bu doýana. Bu doýmaýar. Bunu doýurup bolmaýar. Gandyram doýmaýar bu. Gandyram doýmady. Gandyram doýmaýar bu. Gandyram doýany. Onu ağızda tüs ayağın dırnağına taşına çıkan oturuşuna. Tohum diyicisinden. Biz initen Serdar Ganhory, Serdar Süplüğü, Samtığı, Boğ tanıyan bir gününde senden bir daha soradım. Şu Serdar'a yalvarıp, yakarıp, Serdar'a palyoko verip, ügüp, tarif edip, Serdar'a bir halk üçün, halka peýdaly boljak iş ettirilip bolar mı? Mesela Serdar'a şöhret deyip aeroportda gıygıranyň bilen Serdar adaty gatnawlary, ardan bakadan nemeleri, uçarlary, biletleri satdyran gatnadarmy? O tersine olur. O beter besirede beter bakany götürüp başlaýar. Halk menden korkup başlatdy. Beter edýär. O %100. Tersine diýär. Halk üçün bu bir zat, bir san çöpem ýaşy, bu bir san çöpü alıp diken adam, et dikecekler adamı öz kisesinden. Halka hiç ýaşylyk etýän adamlar o. Hiç zaman etmiyor. Etmeyecek. Garanti o men sana diýen. Onu bu propaganda maksady näme? O Serdar'a şöhretlik gıygırmak, o Serdar'ı tamala bir halaskar ýaly Serdar kakasından göçüp, Serdar kakasından gowy, o taşarut okan, taşarut dillerine zatlardan bilýär, döwrewap savremenli biri, özüm ýaş, o ýaş bolanda gowy bolýar diýen bir neme ýaly. Şol ýaly bir düşünje bolýar. Dur. Daşy ýurtda okan diýerlerdi. Daşy ýurtda gaýsy ýurtda okamyş? Gaýsy ýurtda gidip bir tetrat tutup ruçka eline alıp yazan adam bu. Gaýsy institutda. Gaýsy institutda gelip bir ruçka tutup tetrat yazan adam bu. Görüň, gol çekende eli titrep korkup çekýär. Korkup çekýär, titrep. Potpusun çekedi, korkup çekýär. O jizinde o tetratny yazan adam da o. Birat sen ha diýerin, inanaryn. Viskinen
Kıyızlarından kebet yurttaşın daşa yurtdasa ha inanırın. İnanırım ona. Gördük mü? Özbekistan prezidenti geldi, başka yurdun prezidenti, Aslan prezidentler geldi. Götlerini gir çıkıp näme diye korkup gurluya. Korkuya. Munu duh yok. Prezidentçilik elesem yok. Şu at bulan etçe oynayan biliyor musun? Putin'le Medvedev'in oyunu oynayacak oluyorlar. Putin'le Medvedev almış duruyorlar. Şimdi kalk ikisi almış duracak oluyor. Oyun ederler. Halk ayağa kalkmasa. O edecek belli o. Kontrol halk ministerler kakasının elinde kontrol. On serdarın elinde ministerler kontrolda. Şu atında kakasının elinde. Pul verenin gitti. Seyrediyorlar. O öyle. Niye öyle? Neyemez. Gurleyen. Sen duhunuz var mı? Çıkın ortaya. Çıkın. Tribü edinler. Daha sonra kıyıcı öldürdü. Onun gece kakasına varıp adam uğrattılar. Ben sesim dinlettiler. Sen ne misin orada? Ses bileceğim kimliğini diyormuş. Sen sesini dinlediyorlar, şeyle mi? Ova. Ben nereden kıyıcı tanıyan sesini tanıt, şuna tokum teyisine, öldüren kıyıcının tokum teyisine gece kakasına alıp araya. Şuna adam sesli adam geldi mi? Gurlaştı istermedim. Yalandan pul taşlaka gelirler. Ağzını yok kaçırlar pul. 50 milyon. Ondan korku derler. İzninden sonra. Serra sen gidecek yeri yok mu? Bittin sen. Tutordun. Sen neyse pul taşlar korku kaçır. Şimdi suratlar, videolar beni dur. Onu artık bu sen. Risk. Ştayda Rusi deyip bir tomoşaçımız, komentariyacımız, alıp barcımız risk sana bir sorum var diye Raşit Meredov'un şu para horluklarda elleri var mı? Men özüm üçün bilesin eliye diye. Yok Raşit Meredov kırada çek seyredip duruyor. Конечно, neme oluyor? İkisi bir zat oğlum. İkisi bir zat. Näşe ministerler basıl gitti. Näşe minister basıldı. Näşe Raşit Meredov basmadılar. Näşe yerini oynatmadılar. Sebep. Yanlış mı? Raşit Meredov oturanı minister oturandan beri näşe 100 minister gitti, basıl gitti. Doğru değil mi? Näşe bunu basmadılar. Belleler am şunu. Qaysı yurtda pulları var, qaysı yurtda jaylary var. Şu adam pensiya çıkıp kaçacak bolýar, pensiya çıkıp kaçacak bolýar. Kaçıp bilmedi. Raşit Meredov'un arkasında adam var. Var arkasında. Data güçlü adamlar var arkasında onun. Ondan hem korkuyorlar. Raşit Meredov bolsa yurdu 2 minutta çevirirler. 2 minutta yer astı ettiler. Ondan hem korkuyorlar ona. Aydı mi sana? Data güçlü adam arkasında onun. Raşit Meredov güçlü adam arkasında adamlar. Yaşlılarken onu. Bu yırtık haltayanak her deşikten çıkıyor o. Bunu kalkıqlı ikisinden kelesi bir işlemiyor. Neyse neyme çıkıp falan bilmiyorum bunlar. Bu Berdi Muhammedov'la katlaşan uwanlar var ya, şu bile keyif ediyen uwanlar. Şolar neme bilen, Taliban bilen bulan arasını sağlap berýärmi. O. Ona Taliban hem keyif edýär eken, Berdi Muhammedov'lar bilen edil şolar neme diýen olsa, ha? Kiev'de çumuyor. 2 ayağına çumuyor olur. Denize düşerler. Senin et bilmen işin olur etti o. Senin el urmalı kıyızını olur etti kıyızlara. Mesela hadi. Risk. Bunlardan yurdun içinde keyif edýärmi ya taşary yurtlara gidip otaýlarda da keyif edýärlermi? Bu haram tokum serdar şoňa meňleşler. Taşıyurda gidende korkup gidiyorlar. Mesela açık urlayın. Korkup näme ediyorlar, keyif ediyorlar. Akranı, zatlı da
Türkmenistan 10 sana akranımız olsa aňarda 100 sana akranım akrany ýapdylar. Gorkýarlar. Öýlem sessiz oturýarlar. Sebäbi olaryň aňarda bispirde kebesler 52 miň ellerini düşýärler bilýärler soňa. Kaýsy ýurtda otursa. Türkmenistanda gorkezler bispirde ýyllygyny. Ýurtdaşyna gorkaz bilmeýärler, daşaýurda gorkaz bilmeýärler. Sorajak. Indi sen Serdaryň ýakynyna boran adam da çok soraýan. Şu neme ne şu Serdaryň torugyny bolan wagtyň hiç şu daşary ýurtdaky oppozision hereketler zatlar barada bir gurrun bolýarmy, bolmy? Gurrun ýylmy? Men bolan wagtlarymmy? Ýa. Ya o gurrunlar gurrun edilmedi. O taýda ona gurrun bolmaýardy. Sebäbi bir-birine gorkýar taýda. Ýymany, içmeni, kebetmeni, gyzlamy oturmaň boldy. Orada pul. Birinji pul maslahatyny edilýär, puluny alýarlar, oturýarlar, soň kebe gidýärler, başlanýar. Ona gurrun olmady. Hiç olmady. Açık oluyor. Ona adı kelesi işleyemem. Ona adı kelesi işleyemem. Oturan yerde kameralarını uçurup duruyordu. 1 saat onundan, 1,5 saat onundan patkalimler gelip kameranı uçuruyordular. Oturan yerinde. Kamerası 1 saat, 1,5 saat onundan uçurulmasan içindeki motoru, bataryayı zarar alıyor. O işlep duruyor. Şöyle işletiyorlar. Ölerin gorkýarlar özlerim. Ölerin gorkýarlar. Kalyan çekip bir gidip kalyan çekip özüne yıkıl gitti. Özünden gitti. Serdar mı? Özünden. Ova. Özünden gitti. O kalyanın içinde näme var olur ýaly? Özünden gider ýaly. Düşün özüňe kalanny. Ha? Kalanam düşünür da özüň. Düşünür bu kana. Gary neçe bar? Gary neçe garykdylar. Özünden gitti. Ertebirki menem özümden gorkýan. Menem haçyga çıkıp suratlaryny çıkap koymak isleýän. Gorkýan men. Özüm strahon etmesem men gorkýan. Menem Azat Isakov ýana bolup giderim bir gün. Her Azat Isakov gitdi. Kim sorady? Gaýsy halkyň gaýsy çykdy ortaya? Ha? Bolmaglar üçin çykýar ayaga dikerler, bolmaglar üçin orta çykyp şerreçilik ederler. Jelip geleýärler. Gyýryp çykarlar. Jelip geleýän gyýrýar, ýürýärler. Lekin hakyky olanlar üçin biz durmady. Näme bolup gitdi şoğlan? Goýuna kurban bolup gitdi. Gitti. Hiç mi atlamayan oğlan? Benim gitsin, benim atlamayan hiç kim. O garanti berýär. Bolýan kime bolýar? Sen tokum tijiňe bolýar. Üýnüklere bolýar. Çıksın. Halk çıksın. Sürüsün. Sorsunlar. Birisi bile sişti diýerler, birisi sidi diýerler. O gurrunlary goýuňda soraň, halk soraň, şoğlan soraňlar. Näme soraňyz ýok? Sebäp her kim özüň günüň nämeti, baňa näçe bolmaz başga näme bolsun diýerler. Onan däl. Halk üçin hereket edilmi? Halk üçin ediňler. Özüň üçin etmeňler hiç kaçan. Özüň üçin çyksyň, çykyň oýundan. Goşulmaň. Birine ona çırşap durmaň haýsat. Boş-boşuna. Halk üçin çykýan, çykyň. Hiç kim çırşamaňlar öz nämeňize. Şu arada özüňiz adyňyzy awraya kazanjak bolmaň, o awraya kazanjak bolmaň, o jelip gelýär bolýar ondan. Ne bagışlaýdy ol da. Eziz halkyň bagışlaýan lekin men biraz näme geçdi ben kalsın. Çizikden geçdi olar.
O öyle meşe bu. Çıkın ortaya. Men tapın. Men sizle suratdan tap berin sizle berin elinize. Çıkarıp bileğiniz var mı kameraya? Siyomkana. Ha? Çıkarıp bileğiniz var mı? Gelin benim yanıma. Men sizle berin. Lekin men birinci meni strahon alınlar. Men sizle suratlardan verecek, video kameralardan verecek. Meni strahon alın birinci. Berin elinize. Hiç adam gerek de bana. Lekin men birinci strahon alınlar. Men sizle video kameralardan verecek, suratlardan verecek. Hemmisini verecek sizle. Siz taptılar. Belediyeden koy aktrisler eğer ona var ya 4 el bilen yapışa sana. Garantim yok bence. Venediya'nın o tüngsünde ölüşe olur var. Bana boş kurun gerek değil. Bana boş kurun gerek değil. Bana açık. Bana. Lekin men berin adam bilyen kime bermem. 2 adam bilyen berdi. Seni bilyen yine bir adam bak. Onu bilyen. O hakiki adamlar. O borkep hakiki gurulya. Lekin birisi men arkam durup bilmiyor. Kadı görme. Hiç kim durup bilmiyor men arkamda. Hiç kim durup bilmiyor. Dünya hadir büyük götür başka Burada değil. Doğru kadı görme burada değil. Burada aytacaklar. Meni var ha, senem yetişmörsün men. Senem yetişmörsün gerek olsa. Bilmiyor kalar. Meni şu adına meni senem tutup yetişmörsün. Sakla yetişmörsün. Bilmiyor kalarsın. Bir gecence yok ederler bunlar. Bir gecence, bir saniye, bir sekund içinde yok ederler. O belli değil. Hiç kim bana nem yok mende. Men şu gidem vaktıma men yok edem vaktıma men bir poşta taşla gideceğim biliyorum ona. Bir poşta taşlayayım. Senin poştanı taşlayın, yine birisinin poştasını taşla gideceğim ben burada. Taşla geçerim. Son ne meselsin? Lekin men ularning eline geçmeke kellem atı öldürüyor özüm. Özüm atı öldürüyor. Hemşim kesin, hemşim meni doğru et. Hemşim pis etme elimde. Gelsin. Men özüm atı öldürdük birinci. Men ulara eline özüm verecek de. Kellem atça gidecek. En koğuş şu. Men uların elinde men iti olacak da. Ülgiden miyim ha? En koğuş. Men açık kurulayan o zaten. Men gelsin, du kuşattan gelsin birisi. Emin baştan daha şolu olma şurada, daha şolu olma. İzmir'de. Onu tapaysam men liste onu başka seçecek. Näme ministerin doğan motun bolaysa, değil mi? Näme ministerin doğan motun bolaysa. Sen spontan pul kargo pul erodedilsin. Bilýän onu, en agentsen. Ama mesela bilýän mesela İzmir'de oturuyorsun, İzmir'de. Borno'da oturuyorsun o zaman. İzmir'in Borno'sunda. Agentsen. Sen halkın içinde böyle agentçilik yürüme. Pul kargo etendir. Sen ministerin doğanlığını çebilemesene. Ayağını denk kaldıracak. Sen beni tanıdın sen. Ben senin yüzünden gördüm. Kargoda gördük seni. Guruşa oturduk. Sen indi sen benden göreceksin şimdi oyunu. Risk Karacoğlu'nun soruya. Risk kaviyerleri men ekrana çıkarayan adamlarımın köçesine de girip bilmezler arkayın olun deyip diye katı kovu diye manipülasyon diye. Bu ne alamatı diye. Bu oldu kim aydanınca bilip durmuyor onu. Kim aydanınca bilip durmuyor onu. Milyon onu. Kim aydanınca? Ben o tema girecekler. Ben o tema girecekler. Kim aydanınca bilip durmuyor. Karacaoğlan kim aydanınca bilip durmuyor. Yok şolary garanti ver. Niyet şolary garanti ver bilýär diýende. Boşuna Ben ben garanti vermez diýen ne sen çık şu kanalyna sana garanti berýän bolsa. men mi? Näme? Yo men kanalyma çıkaryan adamlaryň köçesinden nime hiç bilmezler diýmişsin. Diýmek bol. Efirde sosan sebnen kurulacak da oldu. Bol. Men önce pulum yok. Korkazım düşünün. Lekin yanlıştım. Bir ulu yanlış işittim men. Nerede yanlıştın? Yanlış işittim.
Yanlış iş ettim ben bir zat. Tanıdım ben kimligini aytıp mevzu näme edildi? Bol tanıdım ben kimligini. Maňa degse oğlan, maňa degse onu eret ederim. Eret ederim. Eret ederim maňa deginse. Deginmesin. Ben oňam diýdim. Maňa degenme menden uzak durun. Näme etmem. Zat sorar menden. Kelam ýadyya arkanda sponsorluk edip durjak fond, finans, goýum güýçli lider gerek. Risk howlukma biri çıkar orta diýen. Maňa gerekde, pulum gerekde, sponsorum gerekde maňa. Maňa sponsorum gerekde, pulum gerekde maňa. Pul men özüm berin, lekin maňa sponsor gerekde, pulum gerekde. Pul ortaya goşmaňlar. Şu adamlar bolýarmy dölde ters düşünüp başladylar. Sponsoram tapylarsa pulum bererler diye. Ucu başkaça düşünüp başladylar. Maňa pul gerekde berdi. Sponsoram gerekde. Ana sponsorum şu, pulum şu. Şunun özü. Hemmäsi şunun özü etdi. Sponsorum, bolca sponsorum şumy? Pul berjegem şumy? Maňa men dälim men. Öz aýagyma özüm barayım mutaya. O gitme. Ona şuň söhbetleşmede jemläli 1,5 sagata dogurlaly, 1:27 şuwat 3 minut ýaly wagtda. Awa, nede bolsa ýene hepden soňunda eder. Eger wagtyň bolsa eliňdegse. Bole. Awa. Men başga ýolda gidip geljek bir näçe günüň komandirovkamma. Edip bolsa. Hepden soňuna gelýän. Serdar, sana bir zat diýeyim. Iň gowy maslahat sana. Her hökümet işletdiren adamlara 2 aýlyk öz keseni töle. Muhtuna töle. 2 aýlyk. Näme bolsam şu halkyň pulu bolar sen pulun däl, halkyň pulundan. Öz pullaryny beren 2 aýlyk töle. Birazjyk senden halk Serdara şokatyp kämera gyrtyrarsyň. Çöçsün. Et bilýärmi görýän gana? Et bilmeýän işte. Sen ona duh ýok, ýürek ýok. Gorkýan. Sen owa tarapyna geçipsiň, owalara geçipsiň indi. Dato nämet başlapsyň? Elektrik stansiýalaryny değiştirmän diýipsiň, owalara geçip. Hökümetiň etmeň işi demi o? Ya owana näçe kalkın uğraş ber tok elektrik. Olan pullar nerede? Hı? Olan pullar nerede? Doýaňyz ýok sizler. Gaz berýärsiňiz. Gazyňyz hem gaz del. Kaýsy ýurtda bar gaz? Iň soňky atkotyny halkyna berýär. Na atkoty satylýar, atkosyny öz halkyna bermana. 3 oçuk koýdyňyz her 5 günden gelip filtrasyny değiştireler, setkasyny değiştireler. Setkanyň hawaty näçe manat bolupdy? Bilin bir bak bersansy. 30 manat bolupdyr. Koyna puluna 150 min manat barsan setka. Her 5 günde hepdi de patılık 15 gün. Dıkılya. Halı 5 yıl bolar, halı 5 yıl çocuklarını değiştirirsin halı. Ha? Of vagon uğra sattın ya Özbekistan'a. Şular izine getir halkın zatları olur senin satın değil. Vagon su çocuklarını sattın Tacikistan'a. Olar getir böyle. Näçinjili sataňyça bilemezsin aýdyp berin sana. Kim bilen? Bireyle Raşit Meretov eli bar bir tarafta. Yaman senin oýunlaryň kän. Tarihi kerkide durun tarihi eşikler näme çekolan? Kapılary. Kim uğraşacak olan?
Taş oldu 362 kapılarına hem ütkötçek bolýan. Samsyk. O meni oýnumda diýäňmi ya? Arap şeyhlarına sowat etjekdir. Niye de Arap şeyh sat o şeyhlarına sowga edýär, kisesine sowga edýär. Günäsini geçseler boldy da näme? Günäsini azaltyp berseler, ya günäsini ýuwup berseler. Eziz halkym, biraz sevgini gurradım, bağışlan. Bir sevgini gurradım biraz. Biraz kelleňizi işledin. Birbirinize el tutmasanız hiç kaçanamdan Türkmenistan olup bilmeýär. Suriýanydan beter bolýar sizler, men sizlere aýdýym. Onu etjekler hem etjek köp bolar, edýärler bir gün. Koçada musulkadan çörek toplaýar. Birden kola hiç näme ýok diýerler. Musul tapdym koçalar diýär. O taraflara bak koçalar var ha. Arasynda halkyň özü taslemýär şonu. Alyda üýüne apyp satýar şonu apyp. Ağzı bir bolun. Ağzı bir bolun. Ağzı bir bolmak hiç adam etmeymez. Hiç etmeymez. Risk. Ştada Karalowdan sonra rejimi mürütü çay tutup aýlyk pul töle saklayan aktivistleri goşadyrlaryň içinde. Hakyndaky maglumata näme diýeňdi? O gepine goşulýan. Garaça olan gepine goşulýan. O gepine goşulýan. Ba, ýok del ba. Spontan çykýarlar, gaýran kişi bolýarlar. Dan horoz ýana kolup. Egen kim yer o geplerini, kim ýemes o gepleri. Men ýemek o geplerini. İnsana pul berip durlar. Näme peýdesi bar? Bir-birini çirşemeňler. Çykýanyňyz halk üçin, halk üçin uğraşyňlar. Özüňiz nämeňiz, kiseňiz düşünmeňler. Erti bir gün sizlerem koyun sötürün. Onu depan koyununa var ya, setirine var esiniz. Size oyunu koltuğusunuz şu açtaydı. Emeğinizden barca gelirsen oğudun depa. O 100%. Pırası haşa iyidirip durlar, semirip durlar. Semirson soyuluyor. Ona inan ya, muna neme. Öyle, o gep kurtardı. Mert bolun, mert. Mert olun. Erkek misin? Erkek bolunlar. Erkek bol ülünler. Gelip hele ya bol gitmenler. Gazet küntüler Risk ştada Rusya diýip bir näme soruň berýär, bir alyp barjymyz. Kommentariýasymiz, ýylyşymyz. Şolya Talibanlaky yaralan diye şu önürlün yeri, onun önürlün nemesi var da, nomuru, şu bilgisi da, şu zatlara ferediyalar olun. Haysi yurdun önürün yaralan olsa, şu yurttan ya da şu yaralan Türkmenistan'a niyetlenip iýerlenligi diye belli bolýar diýär. Şu yaralan üstündäki nomurdan zatdan. Seri numara. Diýen diýip senden soraýar. Seri numaralar bolýar. Türkmenistan üçin aýry, başga üçin aýry. O dogry. O gepine goşulýan. Dogry odur. O gepine goşulýan. O numaralar var, seri numaralar var. Seri numara gorkasty. Seri numara şu önümün belgisi de. Owa. Şona näme etdiler? Onu dogry aýdýar. Sebäbi näçe sortunu bize birinci sort uradılmıyor hiç kaçan. Birinci sort gelmiyor bize. O taraftan koşuluyor.
Sen şu paktayak var ha, akalyak. Al, özün üyüne alıp gitti, täzeden hemet kir savunam çıkarıp bilirsin, başlıktan çıkarsın. Hemen çıkıyor onun içinde. Çizse orijinal, anlamadılar, yok, işlediler, yok. Orijinallar gidiyor başka yere. Öyle vaktim geç ol gitti. Biraz nemesek o olurdu. Çevrenin men nemelerini seyrediyen, tesirlere, komentaryalara seyrediyen bir neme bağımı deyip, sana sorular bağımı deyip, soru yok. Onu risk inniki efirmede şenli sana yeni olarak lokan tanrı aydan hakikaten hayat yaratına edil ağzın yani katı ulu teokülçülükleri özsüne alıp şurayalaki halka hakikati yetirmeye dinamur halkada bütün dünya hakikati yetirmek için elinden gelen ne diyen ömrünü de korsun. Madam arasda duygular ne diyen aydan burada bir ya bir behbit aranmak şundan çoğun suyunu sana ayetkin bereketli ve tanrı yakasın. Çok sağ ol. Sen nemeden çıkma, sistemden çıkma, efirden don guruluşursan öyle. Mehmanlı onlar şuun Türkmenim kanalının şuunki dünya ayrımına geçen yılın 1. Ağustos'unda 70 derecesine yeten tasarruflardaki İlminin belkiydine olmayan oynatkuluk hareketlerinin şuunki 1. Ağustos'ta geçen yolunu yeten derecesini birini oynatkuluğun maskara edişini virtual bir otolda oturup birini edip idar olup innen daşta uğruna aldırıp her kimi öz yalı hata edecek olup ondan bundan tökmed atışlarını edarını hem edarını aldan geçtik. Yaşlar köp payış etti. Yaşlar bilen bir katarda tasarruflardaki Türkmenler Türkiye'dekiler kılıklanyalar şurayalaki Türkmenistan'ın häzirki bilinmeyen, yazılmayan, aydılmayan tarihi maglumatlar bilen bağlanşykly käýärem şey düşündirip dursaň diýen soň şonu men geçenki 1. Ağustos'tan şuňky 1. Ağustos'a çenli geçen ýagdaýlary gysgaçyk düşündirmäge synaşdym. Şoň ýa-ni bilen esasy mesele ganho serdaryň tarapdarlarynyň edýän hüjümleri, atýan şyltaklary, tökmetleri, haýwatlary we şoňa benzer şartlar. Şoňa risk näme diýär, risk näme jogap berýär. Şeýlede risk öňkü aýtanlarynyň başyndan nähili maglumatlary dünýä köpçüligine ýetirmek isleýär diýdik we ýetirdi. Riskde taňryň aýtdyk, minnetdarlyk bildirdik. Yeneki efir duşuklarında çenli hepten ahirnaki efirmede çenli köp sağ olun netip olsa yakında men bir şey komentar okar gidip gelemden son havarlar gepleşimde de netip olsa şulay başlatmak için gepleşiklerimizin sanını, yığıcamlığını köpüldüp doğru informasiyaları, hakikatları öýdiderli ýagdaýda dikkatyňe da ýetirer. Bilişin reali güýzde esasy hereket başlaýar. Şoň üçin güýze bizim taýýarlygymyzy görüp sizin bilen bile hakikatin tarapyndan, halkyň, watanyň mukaddesliklerinin tarapyndan edip bolsa bilelikde diktatorlukdan peýdalanmak isleýänlere, oýnatgulara, syýasy jeleplere, küntülere hemmeden garşy bilelikde halk üçin görüşmäge dowam eder. Az işe görnüşdi. Yine keyiflerimizi seninle onunla sağlıkta görüşelim mehmanla onunla ekranın aşağından geçip duran maglumatlarda, hatlarda bizim bilen nähili aratlaşık kurup biljeňiz, saklap biljeňiz ýadyýa. Şo taýda bizim
sosyal medyadaki, Facebook'taki, Instagram'daki hasaplarımız, TikTok'taki hasaplarımız şeyle de e-mail, elektronik posta salgıymız hemmeti şu taýda ýazylgy. Şolaryň üstünden habarlaşyp bilerdiňiz. Ýakyn wagtda ne diýip bolsa, Telegram, WhatsApp we şoňa meňdeş has ýeňilrek zatlarym elýeterli ýagdaýa getirmek isleýär. Bütün hukuk sistemalaryny dogry dikeldemeden soň nähip bolsa täze kompýuter bilen jolaryalaky. Bir buradan bir zat edaýanda şoň nerede näme etjek bolýandym taparýaly programmalary şeňle goýup has goýup görnüşde size hyzmat bermäge dowam etmek isleýär. Rusy döwletdaga risk çykyşyňyz üçin sag bolun diýe köp sag bol ömrüňizde bolsaňam Rusy bu maglumatlary paýlaşdyň. Galan watandaşlarymyz garajoglan kelam etasy şuňky alyp barýarlar. Ömrüňiz uzak bolsun. Awa Türkmenistanyň humanitar kömek diýip uğradylýan ýükleriň içinden neşe çykýar, ýarak çykýar diýe, ol ýüklerim diýe haramzadalyň ýükü diýe ol öňden gelýän söwda, öňden gelýän biznes Rusy. Aslında orazyn goý Allahjan bu haram tokumy ýok etsin diýe uzağa çekdirmän. Köp sawal Rusy, kelam, garajogul we beýleki etmişlerimiz sawalın sonundan teretjek we tesir edjek arparzılarımız, öňde barjalarymız sizem sawalın. Sağlıklı görüşelim. Yeneki efirde uşuklarında seni görüşmeye doğan hakikatin halalının, doğruluğun, halkın yanına, ilginin yanına her kim eder öğrenedir. Şunu meyadından çıkarma. Samaniyat tutun mehvan doğanlar hiç yolu bağışlan. Teknik sağlıkları yakanlığı öğrenip Amerika'daki güne başlayan vatandaşlarımız en köp tomoşa ediyenler Türkiye'den ikinci yerde Türkmenistan'dan, üçüncü yerde Amerikan Birleşen Ştatları. Amerikan Birleşen Ştatları'nda güne başlayan doğanlarımıza hemen de Allah kuvvet versin. Erteriniz, gününüz hayır olsun, düşümlü olsun. Allah yarınız olsun, mehvan doğanlar. Toyda görüşelim. Yurtta görüşelim. Hoş günlerde.